الصلاة الملمة شنو يرمي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وجيز قطام من دوامي إن شاء الله تعالى بون قلزق تفهمضم صفة الصلاة قيف غشا نامادم ثباتي ناهي لك ثورتا ناهي لك ثباتا نماذا قولي نامديا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة استقبل القبلة قائما قريبا من السترة. في غمام صلى الله عليه وسلم حسنا نماذا دورثوديا إذا قام إلى الصلاة نماذا دورثوديا نام دركا برنجدا نار استقبل القبلة قولا وقركا استقبل يعني بقركا الكعبة كعبة وقركا أيغثنا قائما أيغثنا يعني ديك ترب نماذ أقاب بشرنا وترب نماذ أقام برنا يعني فرض نماذنا كم ديك ترب فرض نماذنا أقامنا يغدي ولو أترو وقد نماذ باطل أذم قريبا من السترة سترتنا بيردتنا نام يقين نوركن شنو ويقين على الغم الله ويكيان 3 gez orada mı duranna ödü bilen سترتنا arasında 3 gez bolyanken secde gaydana da ödü bilen سترتنا arasında diye çağalayanken o mamarrışa bir boyun geçir aralık koyanken yani secde gaydacak ona iyi de tüşay açarlar. نام وقريبا من السترة وأذن بيردثنا نام سترتنا يقين نور يعني كان سترانا نام مهمة من بالليات يومدن آدم يسمى ديالك بيثي بريارم مارس بريارم مارس إكغارش تورق يومدا ذات قيمون فيزدة شكيرندا ذات قيمون شونن أنغردا نام geçte geçivertin namazın kodunu ama sutra koymasam secdetiyen yerin ulan arağından ya şon yakininden ayal geçse ya qara ucuk geçse eşek geçse nemet ya namazın bodu ya şon üçün sutra koymak perde koymak vacip ödem yakin normal şon kop adam nama sutra koyya ödem 2 metre anırtında adam geçse saklava bilen neymiş bu yakin normali ayam ödem ulan arağın sutra bilen ödağında 1 metre 1,5 metre oda bir geçecek oda ama saklap bilen ama sutraň var ödem 3 metre anırtında dursun bir geçse elin oradan da saklabilen hani hikmet şon şu näme sutraňa yakin normal. Ve kana sallallahu aleyhi ve sellem yekul innamal a'malu binniyat ve innama likulli imri'in ma nawa. Ve öden peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir amallarda niyet etmekle uğradırakan. Her bir amal näme daşky suratna seredilip sogap berilenaken Allah'ın yanına şu amali edende näme niyet bilen ettin. Şoňa seredilýän şonu ünnäbem näme dedi peygamberimiz elbette amallar näme niyetlere göredir ve her bir adamım näme eden amalyna eden niyetine göre sogap alar dedi. Bir namaza koya Allah için sogap aldy. Bir namaza koya näme göz üçün günah aldy. İkisem namaza kodum okamadı. İkisem namaza kody. Yani bir sogap çıktı, bir günah çıktı. Sogap günah eden amalyna göre seredilýän mi amali näme niyete göre ettin? Şoňa seredilýän eken. Näme niyete göre ettin şoňa seredilýän eken. Hadisin diýjek bolýan adam şo. Innamal a'malu binniyat. Yani amallar näme qawullarlygy niyete göre we soňam näme sogabam şu amaly näme üçin ettin? Näme niyet üçin ettin? Şoňa göre berýär. Ve innama likulli imri'in ma nawa bir adamam näme sogabyny eden niyetine göre alar, eden amalyna göre almady. ثم كان صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بقوله Sonra namaza duranna namaza şey dip näme açardı diye. Yani namaza açıp giýýär. Yani namaza giýrenne şey dip başlardı diye. Allahu ekber. Şununmu? Adam bir adam namaza girecek. O da näme etmeli? Allahu ekber diýmeli. Dogry-dämi? Ve kana yerfa'u yedayhi ma'at tekbiri. O adam Allahu ekber diýende de näme iki ellerini gallararak. Şununmu? Yani el gallırmak ol sünnet. Şunun el gallırmak sünnet. Bir näme el gallırmasından Allahu ekber diýip namaza başlady. Namaza girdi hasap mı girmedi hasap? Girdi hasap. Amma tekbir şeklinde Allahu ekber diýilende näme elem gallyrmaklyk näme sünneti. Şunun tekbir näme rukun. El gallyrmaklyk näme sünnet. Ene yana bir mesele çykýar. Allahu ekber bilen el den gallyrylmalymy? Ya baraç öňünden gally el ya soňundan gally. Tapaw diýär. Haýsyn etseňem näme diýinne qadagançylyk. Elen gallyryp Allahu ekber di.
ya Allahu ekber dip elini näme tekbirini bile gallar ya da Allahu ekber diýenden soň şey tapaw diýär şunumy. Ödem el gallyrlarna oglanlar näme sünneti var. Biz näme diýdik istenlik bir ibadet diýilýän zat näme Allah'ın öňünde kabul ediljek bolsa näme şertden kabul edilmeli? İki şert bilen. Biri halisen lillah bolmaly, Allah'ın gardalyşyna edilen bolmaly. İkincisi näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem edişi alaq bolmaly. Köp adam tekbir çekenne şey diýär, Allahu ekber diýär. El gallyrmady desseň onkoň. Şunu ya Allahu ekber diýilende el gallyrmaklyk sünnetine näme gazanjak boldan elleň barmaklan açyk bolmaly, duk bolmaly. Elleň açyk bolmaly. Barmaklan aradan açyk bolmaly, ýapyk bolmaly. Şunumy? Beýle bolmaly. O sünnet edel. Barmaklan arasy şeýle bolmaly, ýapyk bolmaly, o aýaň hem açyk bolmaly. Soňam ya iki gulagyň deňine, şu iki ulwa başan marmagyň ysyrgalyk bar, şuň deňine barmaly. Näme şuňa gelmeli, ýa-da iki eginiň deňine. Şuňa gelmeli. Bundan ýokary geçirseň hem, bunun aşağı düşürseň hem, ýa-da näme elin şeýle bolly, ol näme sünnetde. Şunuň sünnete göre edilmeli. Namaz men ya sen keypine göre däl. Şunuň namaz ibadet näme dinin şeriatyň goýan qada kanunyna göre bolmaly. Şoň köp adam näme tekbir çekende görýär, şeýt diýär. Elini ýokary kelleden ýokary galdyr. Ýa-da şeyden molyan joglan. Köp ýaş oglan näme şeýt diýär. Şunuň ödürem selef oglanlar, sünni oglanlar. Yok, yara şu gulagyň deňine galmaly, ekeginiň deňine galmaly, aýalan açyk bolmaly, barmaklan arasam ýapyk bolmaly. Şunuňmy? Allahu ekber diýmeli. Ýa-da näme şu sözü bek belläň oglanlar. Allahu ekber sözünden başga söz bolýan näler? Näme şu söz bek bolmaly ýa-da biz taraplarda näme giňden ýaýran mezhep näme mezhep? Hanefi mezhep. Hanefi mezhebinde istenlik bir söz Allah'ın taqdimlamaklyk manysyn içine alýan bolsa, şoň bilen namaza girip bolýar diýerler. Şunuň ýa o namaz kabullan. Şoň şip näme Hanefi kitaplarymyzda okadyk. Näme diýer? Allahul Azam. Şunuňmy? Allahul Ecel, Allahul Kebir. Şu sözler diýsen hem näme namaza girýän diýerler. Ýok, bu näme batyl gurur. Bu sözler bilen näme namaza giren. Hukmani suratda Allahu Ekber diýen söz bolmaly. Ve kana yarfa'u yedayhi ma'a tekbiri. Ödem näme şu tekbir sözü bilen hem näme ellerini gallyrardy diýär. Summa yada'ul yumna 'alal yusra fawqa sadrihi. Soňam näme yada goýardy diýär el yumna sagalini 'alal yusra üstünne ala dedi üstünne yusra çepeliniň we näme fawqa sadrihi näme döşüniň üstünne. Şunuňmy? Yani köp kişi fawqa sadrihi diýene şu döş dor, dämi? Şuň üstü diýene iki tisa düşünüp bilýär. Gön şuň üstünne ýa-da şu döşüň üstüne ştaý bolup bilýär. Dor, dämi? Şoň şu käbir şeýdik goýýar. Şunuňmy? Ya o sünnetde. Şunuň buňa nahr diýilýär. Şunuň buňa damak diýilýär. Şeýle näme diýär? Damagyna goýýar elini. Ya o sünnetde. Fawqa sadrihi döşüniň üstüne. Yani döş nire? Döş nire. Şu gazyň çuňlugynyň gutorýan ýeri bar ana. Iki gapyrgalan diýirýän ýeri ana. Ştaý döş. Şunuň ştaýda goýýan bitýär. Şunuňmy? Sağ elini çepeliniň üstüne goýup näme derdi? Döşüniň üstüne goýar. Yani garnynyň üstüne de däl, damagynyň üstüne. Döş. Türkmene döş diýip näme diýilýär da şu? Ursagyň o diýilýär. Ştaý döş diýilýär. Döşde goýulýar. Tayyip. Emma Hanefi mezhebinde näme göbeğin aşağına goýulýar diýil. Ali radıyallahu anhu hadis rivayet etýär. Şunuň Hanefi mezhebi göbeğin aşağına goýanlar. Deliller näme Ali radıyallahu anhu rivayet etýär. Ali näme diýär? Üç zat peýgamberleň häsiýetinden ne? Iň son kuwatyny çene naharimek, iň birinji wagtynda näme agdan açmak we sagalyň çepeliniň üstüne goýup göbeğin aşağına goýmak diýär. Zaif hadis. Şunuňmy? Ýöne birinji ikinjisine sahih hadislerden başga gurrunlar bar. Şunuň. Ama üçüncü bölegi zaif. Delil ýok. Şunuňmy? Ve ýene näme İmam Ahmed rahimahullah da näme tapawud ýok diýär. Göbekden aşağıda goý, göbekden üstüne goý. Şunuňmy? Esas sagalyň çepeliniň üstüne goýsaň bolýar diýär. Ýöne sahih näme biz sahih bilemizden näme etmeli bolýar? Şu sahiha amal etmeli bolýar. Sagalyň çepeliniň üstüne goýup näme döşün üstüne goýmaly. Soň näme etmeli? Sümme yermi bi basarihi nahwal arz. Soň näme men namaza girdim de orda hem tekbir çekdim namaza girdim. Gözüm nerede bolmaly? Gözüňi näme yermi? Näme taşlamaly yere, yani gözüňi yere seretmeli.
Yer diyene de näme kan yer var. Ayağımın aşağına eser etmeli, nire eser etmeli, secde etýän ýerine eser etmeli. Namaza koyan adam namaza giren soň çykýança näme secde etýän ýerine eser etmeli. Dik durkan, rukuda bol, oturan bol, nirde bol, näme gözüň bakýan ýer secde etýän ýeriň bolmaly. Bunar bayannyň sebebi käwr adam namaza kany näme gözü hemme ýerde gezip dur. Ýa oňalykdan. Namaza durdunmy, çykýança gözüň secde etýän ýerine eser etmeli. Rukuda bolsaň secde etýän ýerine eser etmeli. Sümme yesteftihu el-qira'ata. Soň näme qira'ada başlamaly. Namaza başladyň, elhamd koýan, dogry da bizne sura koýan. Ýöne şu qira'ada başlamadyňdan öň näme öňünden näme açar dogasy diýe dua el-istiftah diýili. Açar dogasy. Subhanakallahumma ve bihamdika wara. Bi ed'iyatin kesiratin mutanawwi'a. Yani durlu dogalar var. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem başlan, şolan haýsam bolsa bir bilen başlaýan. Yani Peygamberimiz näme alhama sura başlamadyndan öň 4-5 gornuşy doga eder eken. Ýöne biz taraplarda esasy ýaýran näme subhanakallahumma we bihamdik, subhanallahi. Ya namazda duramda subhanakana koýasa. O kada esmedim. Subhanakallahumma Awa kesmik ve taala cedduk ve la ilahe gayruk. Men şu dilim ulaştılay dilimden kalktı. Aydı bilmem son sen aytdı. Näme şonu okuyan yani Allahu ekber dip namaza durandan soň näme şu subhanakany okuyan. Subhanakan hukmy näme? Sünnet. Subhanakan hukmy sünnet. Subhanakadan başga da dogalar var. Aslında olaram öwrenmen olaram diýmeli. Düşünüpdämi? Yahmedullah taala fiha ve yumejjiduhu ve yusni aleyhi. Yani şu doga näme zatlardan ibaret şonu aýtjak bolýar-da. Ala näme hamdu sena wa yani subhanaka için Allah'ın övmek ve yumejjiduhu yani taqdimlamak ve yusni aleyhi ve senalamak ve hamdlamak ve Allah Teala'nı temcid etmek, taqdimlamak ve sena aýtmak ve öw aýtmak ve طيب bu subhanaka aydan soň näme etmeli? Sümme yestaizu billahi taala mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim diýmeli. طيب أعوذ manysy näme? Pena sorayan, kömek sorayan, gorag sorayan. Ey Rabbim, ey Allah'ım senden. Kimden goramaklygyny soraýas Allah'dan? Kimden pena saklamaklygyny soraýas? Näme daşdan, gowlan şeytanyň şerrinden. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Manysy şu. Racim daşdan gowlan, düşündiňmi? Yani daşdan gowlan şeytanyň şerrinden meni gora dip Allah senden näme istiade etýän. Senden kömek sorayan, senden pena sorayan, senden gorag sorayan. Soň näme etýän izinden sümme yaqra'u bi bismillahirrahmanirrahim. A'udhu izinden bismillah okuyan. Bismillah manysy näme? Rahman we Rahim bolan Allah Teala'nyň ady bilen başlaýar näme. Ve la yechharu biha. Adam näme bismillahny daşyndan aýtmaýar diýär. Şunu buna da ihtilaf var. Şafiiler näme etýär? Bismillah'ın daşından aýtýar, Hanafiler näme etýär? Bismillah'ın içinden aýtýar. Dogry dämi? Bu hilafyň döremeklüğüne näme sebäp boldy? Şu bismillah'ın bir mezhep daşından aýtýar, bir mezhep içinden aýtýar. İhtilaf mı ihtilaf däl? Gatma garşylyk. Awwa, şu hilafa, şu ihtilafa, şu gatma garşylyk içeren adam näme dawa etdiler? Bismillah elhamdan mı elhamdannal. Dogry dämi? Bismillah elhamdan diýen daşyndan okudy. Şunu Bismillah elhamdan däliýenem içinden okudy. Rajih dogry näme Ibn Kesir rahimehullah tefsirine getirýänler näme Bismillah elhamdannal. Şunu Bismillah öz başyna bir näme ayet yani bir surany beýle sureden näme tapawdyny bildirmeklik üçin Qur'anna ýazylan ayet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bismillah'ın daşyndan okamadyk. Ebu Bekram, Ömerim, Osmanam alam. Iň soňunda näme diýip gutarýar Ibn Kesir rahimehullah? Ýöne biri Bismillah'ın daşyndan okasa da şoň namazy kabulliýär. İzine uymaklygym dürsiýär. Şunuňmy? Bu ýöne näme mezhebi hilaf. Şunuňmy? Bir-biriniň namazy batyla çykanak Bismillah'ın içinden okaýana Bismillah'ın daşyndan okuyan uýbilýär, Bismillah'ın daşyndan okuyana da Bismillah'ın içinden okuyan uýbilýär. Namaz kabul mu kabullal ona hiç täsiri ýetenap. Şunuňmy? Ýöne dogry näme? Bismillah içinden okulýar, özüm elhamdan däl. Näme hadislerim näme delillerim Alhamd surasynyň faziletini Allah Taala näme diýär? İza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin. Näme qala Allahu
Esna aleyye abdi. Rabbim näme elhama qap başlap elhamdülillah rabbil alamin nise Allah näme kulum meni öwdü diýer diye. Bismillah elhamyň näme birinji aýaty bolsa, eger kulum bismillahirrahmanirrahim diýse Allah şey diýdi diýerdi. Düşündiňmi? Şoň rajih en dogry urrun näme bismillah elhamdülillah. Şoň bismillah a'udhu içinden okulýar. Soň näme etýän? Summa yaqra'u el-Fatihata. Soň näme etmeli? Fatiha suresini okumalı. Elham suresini okumalı. Fatiha'nın näme ikinji ady? Fatiha açar suresi. Sizin Kur'an'ı birinji açaýanda birinji sure näme? Fatiha we namazda da giýerinde birinji okulayan sure näme? Elham. Şu Kur'an'ın açar suresi we namazyň açar suresi Fatiha. Ve yaqta'uha ayeten ayeten. Ve ödem ayet ma ayet yaqta'uha kesip okumalı. Bir demde okumalı. Bir demde okumaklyk näme? Qiraada giren bidgatlar onu bilin. Her bir zada bidgat girenler. Hatta Kur'an okumaklyga da bidgat girenler. Emma Rasulullah näme sahabalar diye Peygamberden qiraat näme diýerler? Kana qiraatun Nabi sallallahu aleyhi ve sellem harfan harfa. Ayet ma ayet durup okardy diye. Elhamdülillahi rabbil alamin duryanakan. Şunmy? Ar-Rahmanir-Rahim duryanakan. Yani yaqta'uha ayeten ayeten idi. Şu ayet ma ayet kesip okuyanakan. Emma biz taraplardan ama moda bolanlar bir demde teberek çıkýar. Bir demde istese ýygyna Yasine moşýar. Bu zatlar näme Kur'an okumaklyga giren bidgat. Emma kimde kim Rasulullah'ın okujak bolsa ayetmi ayet kesip okumaly. Näme üçin? Düşünýän, şonda näme tedebbür etýän, pikirlenýän, aýaty düşünip bolýar. Ama bir demde okujak bolsaň sen baralardan dem bolýar. Doğru dämi? Tayyip. Elhammarda näme gurulmaly zadymyz kan onu ýöne ýerine gelende gurulaýar. Rukunmi, rukunnal. Elhamsız namaz qawulmi, qawullal. Ona inşallah ýygyna rukunlaryna gelýär, şonu anar. Soň nämeti elhama qoya, soň elhama qap bolan, soň näme fa iza intaha min al-Fatihati qala amin. Elhama qap bolan soň näme etmeli? Amin nimeli. Aminin sözü näme? Asl söz Arapça sözdäl, asl söz Ibri dilinde, İbrahim aleyhisselamyň dilinde. Aminin manysy näme? İstecib duai diýmek. Dua dileglerimi kabul et diýmek. Şunun aminin manysy istecib duai. Dua dileglerimi kabul et diýmek. Buňam aýdylşynda näme? İki sünnet ba, aminin aýdylşynda iki sünnet ba. Birinji sünnet näme? Daşyňdan nimeli. Amin, daşyňdan nimeli. İkinji sünnet näme? Sünnür aýtmaly. Amin. Sünnür aýtmaly. Şu kâwir muslim olanlar näme? Bir sünneti ýerine ýetirer, ikinjini ýerine ýetirenler. Näme elhama qapalanlar amin. Ýok. Amin. Sünnür aýtmaly, düşündiňmi? Adam Ýewreýler biziň ummatymyzda içi garaçylyk etýän zatlarynyň birisi. Bize Ýewreýler bir içi garaçylyk etýänlerde jumga güni, düşündiňmi? İkinji içi garaçylyk etýän zatlar näme? Şu amin. Musulmanlar amin diýende Ýewreý ölü bilmez diýer. Düşündiňmi? Şoň üçin bu ölkeden sünneti biz näme diýilmeli. Soň we yejharu görýärmi? Daşyňdan nimeli we yamuddu biha sawtahu we ödem süýnür aýtmaly, met bilen aýtmaly, süýnür. Soň näme etýän? Summa yaqra'u ba'da al-Fatihati suratan gayraha. Soň näme etýän? Elhamdan soň ýene bir sure goşýar. Şunu näil sure? İslenlik sure. Şunu وكان يطيلها احيانا يعني كحالت پیغمبر مثلا يطيلها اذين سورلر goşardy diye ve ahyanan yaqsuruha ve kawadam qisqa kelte sورلر goşardy diye. Tayyib. Inni haýsy namazlarda içimizden okumaly elham surany ve haýsy namazlarda daşymyzdan okup şol aýtsak bolýar. Ve kana sallallahu aleyhi ve sellem yejharu bil qiraati fi salati as-subhi. Yani ertir namazynyň näme? Ertir namazyna Peygamberimiz näme dereken? Daşyndan okaraken. Ertir namazy ile düşünmeli olanlar öýde sünnetine okadyňmy meçhide barmadyňdan parzı daşyndan okalýan namazyň sünnetini daşyndan oka bermeli. Düşündiňmi? Parzı daşyndan okalýan namazyň sünnetini näme? Daşyndan oka bermeli. Tayyip. İlki daşyndan okalýan namazyň birinji haýsyken ertir namazy. İkincisi ve fi rak'atayn al-ulayayn min al-maghrib wal-isha ve aqsamam ve yathingam birinji ikinji rekagada daşyndan okalýar, üçüncü dördüncü rekagada näme? İçinden okalýar. Ve yusirru biha ve yusriyan sirlin içinden okamalýar zuhurda asrda öýle ikinniň näme etýän içinden okaýan
والثالثة من المغرب والأخريين من العشاء عشاء وأقسم 3 rekatın ve yatsıngam 3. 4. nämetýän içinden okuyan. Birlikde haytı namazlar içinden okuyan eken, haytı daşından eken. Yöne berde bir gurrun wa biri muallim olup birine namaz okumanı uğraşacak bolýar. Şoňa näme hemme zadyn daşından okusa bolýar. Şununmy? Tekbirden maslap salamet çenni hemme zadyn daşından okabilýar. Eýem makamyň näme sen? Makamu ta'lim. Eýem sen duran ýeriň muallimlik ýeri. Şoň sahabalar näme de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem käwat içinden okulyan namazlarım daşından okardı diye. Soňam hikmetini aýtýar, sebäbini aýtýar. Näme? Bize öwretjek bolardy diye. Düşündüňmi? Bize öwretjek bolardy diye. Şoň şu bizinkiler näme? Ansat ýolda namaz öwretip bolýarsa kynlaşdyrýarlar. Yo, ýanyňa düşürýän men näme etsem şonu etýän. Allahu ekber. Şu näme subhanaka niyatlatýarlar. Ettehiyati salavat sura rukuda secde diýmeler ýatlatýarlar. Ýöne ol nirde diýmel bilene. Şoň üçin näme amali iş ýüzünde gorkodaýmaly. Öwretmeklik üçin birine namaza dursaň, öýlen oka oňa da uýdy. Öýle içinden okalýar dämi? Sen tekbirden maslap na salamet sen hemme zadyň daşyndan okasa bolýar. Şunuňmy? Wa ka halatda näme içinden okalýan namazlarym daşyndan okasa bolýar. Ka daşyndan okalýan namazam içinden okasa bolýar. Umumy sünnet näme? Umumy edilmeli zat, ýanky içinden okamalar näme? İçinden okamaly, daşyndan okamalar, daşyndan okamaly. Ýöne ka halatda näme? Daşyndan okaýan. Hemmesini daşyndan okan. Ya halatda näme? İçinden okaýan, hemmesi içinden okan. Käwat adamda şoňalyk näme? İssew bolýar. Käwat edenin ziyany ýok. Soň وكان يجهر بها أيضا في صلاة الجمعة والعيدين والاستسقاء والكسوف. وإذن شoňalyk näme? Jumga namazlarynda da daşyndan okalýar. وكان يجهر daşyndan okardy ýene de näme? Jumga namazlaryna wal eidayn iksanak bayram namazyna. Eidtal eidayn iki bayram namazy wal istisqa ýagmyr namazyna. Istisqa diýdi ýagmyr namazy. Guraqçylyk bolsa da näme 2 rekat namaza golyp soňundan näme ýagmyr dilege edilýär. Wal kusuf ay gün tutulanyna okalýan namaz. Kusuf diýilýär şoň. Ay gün tutulanyna da näme okalýan 2 rekat namaz bar. Istisqada da näme 2 rekat okalýan namaz bar. وكان يجعل الركعتين الأخيرتين أقصر من الأوليين قدر النصف ديا قدر 15 آية وربما اقتصر فيهما على الفاتحة ديا وكان يجعل الركعتين الأخيرتين وكحالتلرد ديا نعم soňky 2 rekatyň mysal üçin öýlen 3-nji 4-nji rekaty ýatsyn 3-nji 4-nji rekaty ikinniň 3-nji 4-nji rekaty agşamyň 3-nji rekaty şolaň ýerine de ka halatda Peygamberimiz sıra goşardy diye düşündüňmi? Wa kana yej'alu ar-rak'atayn al-akhiratayn aqsar min al-awlayayn diye. Ka halatda näme 3-nji 4-nji rekatda da sıra goşardy ýöne olary näme 1-nji 2-nji rekatdan qydan ada derdi diye qadran nisf. Yani 1-nji 2-nji rekat 30 ayet okanmasa 2-njide 10 meşahid okardy diye. Bu sünnet, ölüp giden sünnet oglanlar diýeltmeli. Käwat näme öýlen 3-nji 4-njisine de näme sıra goş. Ýöne oňa goşjak sıraň ýa onu okajak ayetin 1-nji 2-njide okanyň ýarfy alak bolsun. Edir şoňa Şeyh el-Albani rahimahullah näme Kitabul Cenaizde getirýär. Cenazada da näme elhamyň ýerinden käwat sıra okamaklyk näme sünnet diye. Şunuňmy? Emma bizinkiler Hanefi mezhebine elham rukunnalla. Yani doğa etdiler. Yo. Elham qamal fat näme cenazada da. Ve elhamdan soň ýerine näme käwat sıra goşmaklygym sünnet. Edil şoňalyk näme bu sünnetlerim diýeldenden biri Şeyh el-Albani rahimahullah bulam şoň okuwçysy şu söýdem şondan getirýän, başga hiç kimden getirýän näle. Şoň üçin näme getirýärmi? Ana sıfat salatyny barakan mulakhas min kitab sıfat salatyny nabi. Şeyh el-Albani sıfat salatyny getirýän kan. Şoň üçin käwat näme aşamyň 3-njisine de sıra goşsan bolýar. Öne käwat adat etmeler. Käwat. Ýatsynam, ikinniňam, öýleňam ýylyna näme 3-nji 4-njisine käwat sıra ýa ayet goşsan bolýar. Ýöne şerti 1-nji 2-njikinden ýarsy ýa onu namazrak bolmaly. Qadra 15 aya misal üçin 10 meş ayet tewarak okardy diye. Ve rubbama iqtasara fihima ala al-Fatiha. Ve ka halatda näme diňe Fatiha okardy diye. Elham okardy, elhamdan soň sura goşmady diye. Misal üçin ýanky 4 rekatdan 3-nji 4-njisine 3 rekatdan 3-njisine näme köpülence hiç sat goşmak eken. Diňe elham okar eken ka halatlarda da näme 10 meş ayet tewarak
ayet koşarken. Şunukta mı? ثم كان صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من القراءة سكت سكتة ثم رفع يديه وكبر وركع. ثم نام بيغام مثلا قراءة أقاط بولن ثم إذا فرغ بولن ثم من القراءة يعني أقاط بولن ثم سكت سكتة برآثلم دمارد دي سكت دمارد سكتة آثلم يعني الحمد قاط بولي ثرو قاط بولي بذن كلر نامت يا ثرو يعني قوني قطورنن ركوع غايت يا بيغام من نام آثلم durup ondan nama rafa'a yedeyhi ellerini kaldırıp tekbir çekerdi. Allahu Ekber deyip nama tekbir çekip sonra da ellerini kaldırıp raka'a ondan rukuğa kaydardı diye. Ondan eğilerdi diye. Ve kana yaza'u keffeyhi ala rukbeteyhi ve ellerini nama dizlerine koyardı. Yani rukuğa gidemizde elimiz nerede durmalı? Şuna çıkacak. Rukuğa gidemizde de nama ellerini dizlerinde koyan ve yuferricu beyne asabi'ihi ve parmaklarının arasından açardı nefere şeyle koyana yok ne açardı göğe şeyde pencelep tutuyan yalan kavr hadisler açıklaya ruku'dan göğe şeyde nama dizlerini penceleyen yalan ederdi diye şunun beydip tutan yok yuferricu açardı diye beyne isbi'ihi ve yumekkinu yedey görüyor musun yumekkin qovdup nama ornaştırırdı diye yumekkin qov ornaştırırdı diye ellerini dizlerine Keennehu göğe sereden adam diye kabidun aleyhime şey pencele tutup duran yalak görürdü diye. Şunun mu? Ve kana yujafi mirfaqayhi an cenbeyhi. Yujafi açardı. Ve kana yujafi ve nama açardı tirseklerinin kaptallarından. Yani kâvr adam rükûden nama tirseklerini bıkınlarına şu tağına nama değil ya. Bakın değil yani ama tirseklerinin bakınlarına değirip dururdu diyor. Peygamberden ruku edenine yok bakınlarından daşlaştırır tirseklerini açardı. Şunun mu? Tirseklerini ama karnına bakınına değirmedi. Yücafi arasını açardı diye. Şunun değil mi? Ha? Yücafi açardı. Ve nama tirseklerini ama bakınlarına karnına değirip durmadı. Açıp dururdu diye. Ve kana yujafi mirfaqayhi an cenbeyhi. Mirfaqayh ve nama tirseklerini nama iki kaplarını açıp dururdu diye girip yelmeştirip dirap durmadı diye. Ve yabsutu zahrahu ve nama arkasından yazardı diye. Ve arkasından nama yazardı. Kuy korulup nama hök korulup durmadı diye. Ve yabsutu ve nama yazardı arkasından ve yusavvihi ve gönlerdi. Arkasını tep tekir ederdi diye. Hatta law subba aleyhi'l ma lastaqarra. Hatta arkasının tekirliğinden yana diye law eğer subba arkasına koysan diye el-ma suvi lastaqarra. Su içerik ağman arkasında dururdu diye. Sen su nemen tapya? Su pesi tapya. Pes nema su pesi pis tapar diyara. Hasan hemme taraf deng molsa nemet ya su dur ya. Yani şu derecede vasfet ya da Resulullah'ın rükû durunu neyle teki durun arkada. Su koysan pes tapmazdı diye. Gönlüğünden yana dururdu diye arkasından. Şunlukta mı? Kellen naylak olmalı şu yengsen var ha. Şu yengsen bilen arkağım gönü olmalı. Şunun mu? Şu yeng arkağında şöyle lineyka olanda kelle diremeller. Şunun mu? Ya da kelle bilen lineykanın arasında ama açıklık bolmalılar. Kelle bilen arka şeyle gönü olmalı. Şun köp kişine ama kelle şeyle. Şuna lineykanın oy varın var yengse dire ya. Yok gönülmeli. Ya da şeyle dur. Lineykan aşağı kelle sallanıp duruyor. Yok. Şu arkadan ama ağaç koyunda şu kellen üstü bilen durmalı. Den olmalı kelle. Şunduk mu? Şeyle de olmalı kelle yukarıya alıp durmalı, aşağıya sallanıp durmalı. Arka bilen kelle gönü olmalı, gözüm secde etyen yerik bakmalı. Tayyip ve kana yatma'innu fi ruku'ihi. Şunduk mu? Ödem ruku'una itmi'nan, gov arkayın duran hala gelerdi diye. Şunduk mu? Kabir nama tak ruku'a durup durmaqa subhan rabbiyal azim'e başlıyor. Yok. Subhan rabbiyal azim nerede değilmeli? Rukuda değilmeli doğru. Mesela rukuda değilmeli olsa ilk ruku haline gelmeli. Şunu mu? No peygamber şey deyip arkasını kellesini ellerini qov düzlep ruku hala gellim diyenden sonra onun subhan rabbiyal azim diyerdi. Şunu ama köp kişi fikir ettiya subhan rabbiyal azim rukuda değil ya dedi. Gon ruku qaydanından deyip başlamalıdır ettiya. Yok. İlk sen Resulullah'ın gelişiyalık ruku hala gelmeli. Şunu dizden qov pencelep tutup durmalı. Arkan tekidlerini emme ruku hala gellin mi? Gelenden son ondan hovluk mollal. Subhan rabbiyal azim diyen. En azı şu. Şunun mu?
Son 3'di, 5'di, 7'di, 11'di, öz başda okusan diýer. Emma imama uysan, imamyň galyança diýer. Şunuňmy? Emma imama uysan, oňa çäk ýok. Imamyň galyança 30 gedek diýen bolsaň 30 gedek diýip. Şunuňmy? Ýöne qada kanunlan diýmen. Subhana rabbiyal galyk diýmen. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Sözüň manysy ütgömez derejede hak hukugyny berip diýmeli. Şunuňdamy? Näme subhana rabbiyal azim 3 gerek diýen. 3 gerek diýsen näme? Wajiben bitýär, sünneden bitýär. Şunuňdan bir gerek diýmeklige wajib, birden geçmeklige näme? Sünnet. Wa kana yaqulu fi hada ar-rukn anwa'an min al-adhkar wal-ad'iya. Yani subhana rabbiyal azimdan başga da näme? Käbir dogalar ederdi diýe. Yani diňe subhana rabbiyal azim diýip düşünme. Şunuňmy? Subbuhun kuddusur rabbil malaikati var ruh. Bundan başga da näme? Subhana rabbiyal azimdan başga da näme? Doga dilekler eder diye. Şoň üçin bizem näme diňe subhana rabbiyal azim bilen şäklenmeler. Başga da Rasulullah rukuda näme doga dilekler edip dur, şonu öwrünip etjek bolmaly. Tarratan bihada ve tarratan bihada. Kawat bu doga ederdi, kawadan bu doga eder. Tarratan nidi şu kawat. طيب إن الركوع قيترلن ذاتنا وكان ينهى عن قراءة القرآن في الركوع والسجود. ركوع سجدة قرآن ومقلقتنم قيترن. ينهى قيترلن والنهي نام للتحريم حرام. قرآن نام ركوع سجدة نام وقمق بولنا. نام شيء سيدنا في غمم أيضا. فأما في الركوع فعظموا فيها الرب. يعني ركوع هذا رب نذ تعظيم لان. أما سجدة خاليتنا نعم فأكثروها فيها من الدعاء كان دعاء دلقدن ديان. شنو القرآن يري قيام دو قيام يعني ماذن باشغير دو قيام. يعني بعد بر مثلا قال تشقيا قرآن كاور آياتلر دعاء دولو بلي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قرآن دور دامه يعني كوبي مدن دلقمزة دلقمون دور دامه. إنما الركوم دا يا سجدة يمدا قرآن نيت bilenler dilev niyeti bilen okuyacak şunu bolýa mı? Bolýa. Şunlukda mı? Mesela men secdede Rabbena atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaben nar. Kur'an okumak niyetimden şu dilek etjek. Kur'anyň eden dilegini dilek edip bolanjak. Doga edip bolanjak. Bolýa mı? Bolýa. Şunlukda mı? Sonra ma thumma kana sallallahu aleyhi ve sellem yani rukuwa gowy rukuda durdum sayan soň doga dilegini eden soň näme derdi? Yarfa'u gallarardi sulbahu onurgasını miner ruku' ruku'dan näme gowrasını gallarardi gönölördi diye. Adam ruku'dan näme galp bar yaqada näme diyen semi'allahu limen hamide. Allah eşitti kim ona hamd eden bolsa dip turarkan. Semi'allahu eşitti Allah limen kim ona hamidahu onu hamdeden moza on övlenmoza. Inne bun diýýän ýerne rukudan kıyametçen gönülüp bar ýakan. Gönülüp bar ýakan semi Allahu limen hamidah diýen. Şunu. Ve kana yarfa'u yedayhi inda hada al-i'tidal. Ödem näme şu galp bar ýakada elini gallarakan. Şunu rukuwa gitjek bolanda el gallyrlayan tekbir bilen we galanda da semi Allahu limen hamidah näme onna da näme deraken ellerini gallarakan. ويقول وهو قائم دكلنن ثم نعم ديركن ربنا ولك الحمد دكلب درنن ثم ربم ثم نعم هم اولر ثناظر ورثن يعني سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد نعم بölü waydylya ya arsi birinji bölegi rukudan galp bar yaqan ثم دكلب durundan ثم ربنا ولك الحمد يعني وكان تارة يزيد على ذلك كاوت نام ربنا ولك الحمد قشيان في الدرن بولر دي يعني ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ثم كان يكبر ويهوي ساجدا ثم نام تكبير شكب نام درد دي يهوي قونو غايدرد نام سجدا ثم كان يكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد قالب درن ثم نام Allahu ekber dip näme yahwi gon gaýdardy näme secde ve yad'u yadayhi ala al-ardı qabla rukbatayhi ve näme ödem secde gaýdaryna goýardy diye ellerini yere dizlerini goýmadyndan öň. Buňa näme hilafi uzak
Käbir ulamalar näme ilki diýdilerini goýmaly, soň ellerini goýmaly, käbir ulamalar ilki ellerini goýmaly, soň diýdilerini goýmaly. İki toporuňam delili daýanýanlar şo bir hadis. Ýöne ol buňa galyp düşünni, bolan buňa galyp düşünni. Ýöne näme iň dogry ýaqyn näme ellerini diýdilerinden öň goýýan. Wa kana ya'tamidu ala kaffayhi wa yabsutuhuma wa ellerini hilep goýan. Ha? Gön gaýdanda sezde yumruklaryny goýanmy? Ýok. Ellerini ayalaryny açyp goýan. Sezde gaýdanda näme? Ellerine dayanardy diye ayalarım açyk bolardy diye. Käbir adam näme sezde gaýdanda şeýdip yumrugyna gaýtdy. Ýa yumrugyna gaýtmaly, ellerine gaýtmaly ha. Wa kana ya'tamidu ala kaffayhi diýdi. Şu sezde gaýdanda näme? Ellerine direnerdi diye we ayalarym näme yapsutuhuma açyk bolardy diye. Yumrugy duk bolmady diye. Eller açyk bolardy diye. Wa yadhummu asabi'ahuma wa yuwajjihuhuma qibalal qiblati. Adam näme ellerini goýanda näme eller şeýle açyk bolardy diye barmaklary ha. Wa yadhummu asabi'ahuma wa näme ellerim näme şeýle barmaklaryny açyk däl. Şunu ýere goýany ellerini şeýle ýapyp ellerini goýup barmaklarynyň arasyna ýapyp kıbla wagtyrardy diye. Yani sen secde gaýdanda ýa ellerini şeýle goýsaň elleňem kıbla wagt. Yani diýjek bolýandy şeýle goýma diye. Şunu elini açyk goýbam şeýle de goýup bolýar da, şeýle de goýup bolýar. Ýok. Kıbla wagtyrardy diye barmaklaryny. Düşünükdämi? Dedim käbir adam bu zatlaryny meýlistir öýtýär. Secde gaýdanda ne şeýle gaýtýanma, şeýle gaýtýan ýok beýle däl. Gönü gaýtýan, näme ellerini açýan, ayalaryny açýan, barmaklaryny aralarym ýapyk barmaklaryň näme keselikkä näýlek böyle gyşyryp durmakdy. Şu elleňem barmaklarym näme kıbla taraba baktyrmaly. Şeýle bolanok. Düşünükdämi? Ha ve yuvajjihuhuma qibalal qiblati, yani tarafal qiblati, yani kıbla tarafına baktırardı diye. Son ve kana yec'aluhuma hadwa mankibayhi ve ahyanan hadwa udunayhi. İnne secde gaýdan ellen durum bolýary nere? Düşündiňmi? Buňa da bir topar hilaflar aýtdylar. Iň dogrusy näme? Ellerinem näme secde gaýdan ýara iki egniniň egnini deňine goýardy ýa-da näme iki gulagynyň deňine. Yani namazda Allahu Ekber dip girdik namazda. Şonu ellerimizi nire galdırdık. Yara iki gulagyň deňine galdırdık ýa-da iki egniň deňine galdırdık. Dogry. Edil secde halam şoň galyp. Yara ellerini secde eden iki gulagyň deňine goýan ýa-da näme iki egniň deňine goýan. Düşünükgülmi? Geçiberelingmi? Ve yumakkinu anfahu ve jabhatahu min al-ard. Ödem degirerdi. Yumakkinu diýdi, gow degirerdi. Yumakkinu diýdi, gow degirerdi burnuna maňlaýynam ýere. Burun maňlay ikisem degmeli. Şundyňmy? Maňlay deg burun degmese ýa burun maňlay degmese näme namaz bolanok. Tayyip. Gow burnuna maňlaýynam degirerdi we oňam sebäbini aýtdy. Soňra näme diýerdi Peýgamberimiz? Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. Allah maňa buyurdy 7 sanak agzama secde etmeklige. Yani her bir musulman secde gaýdanna 7 sanak ýeri hökman ýere degmeli. Düşündiňmi? Tayyip, bu 7 sanaklardan hökman ýere degmekligini nerden aldyk? Rasulullah'dan aldyk. Rasulullah nerden aldy? Özü aýdyp otýar. Maňa Allah buyurdy diye. Yani bu Allah'ın buyruğu okan hökmani surata secde halyna qadran adamın 7 agzasy ýere degmeli. Lakin soňam sanak başlaýar da näme diye? Peygamberimiz alal jebheti diye. Birinji ýere degmeli adam näme eken secde halla? Maňlay. Şunun alal jebheti maňlay diýdi we maňlay diýene de näme burnuny da işaret görkezdi. Şununmy? Ve aşara bi yedihi ala anfi ve maňlay diýene de näme eli bilen işaret edip burnunam görkezdi diye. Maňlay diýemde burun bilen bile diýip düşünüň diýdi. Şununmy? Maňlay diýemede näme aslında burun maňlaya giren akda. Şoň sebäp näme sahabalara maňlay diýen möhüdiňe maňlay diýip düşünjekdi. Ene şoň alak düşünmedi alak Peýgamberimiz näme işaret edip burnunam görkezdi diye. Burnum maňlay bilen bile degmeli diye. Ene burun bilen maňlay näçinji? Birinji boldy, dogry dämi? Soň wel yedayn iki ellerin näçe boldy? 3 boldy. Ve rukbatayn ve iki diýizlaryň näçe boldy? 5 boldy. Ve atraful qadamayn ve ayaklarың näme barmaklary, her ayağın barmaklary näçe bolýar? Sağ ayağın, çep ayağın 7 bolýar. Şu 7 hökmani suratda bir pursadan bolsa ýere degmeli. Düşündiňmi? Yani bir adam secde gaýdanda şuň haýsam bolsa bir aslan degmedi. Şo namazda. Düşündiňmi? Yani beýrilhe düşünmeler secden başyndan ahirine çenni 7 ýerde bolmaly düşünmeler. Yani bir adam secde gaýtdy,
hemme yerini degirdi de yana elini gallırıp bir yerini gaşady. Ya arasında ayağını gallırıp näme bir yerini gaşady. Düşündüňmi? Yo, namazyna täsir edemez. Yana näme bir secde gaýdyna 7 sem degdi dämi? Degenden soň biri ýarymy galyp ýene ýydyna barandyň näme ziýany ýok. Ve kana yaqul ve adam näme diýerdi? Şu da aýdyp bolandan soň, ýani 7 sanyk ýere degmelerde beýan edip bolandan soň, la salata limen la yusibu anfuhu min al-ardi ma yusibul jabin. Soňam näme la salat, namazy kawullarlar kimin degmese burnu yere näme maňlaýyň degen ýerine diýär. Maňlaýyň yere degişýärlik burnum yere degmese şoň namazy kawullarlar. Soň näme derdi? Ve kana yatma'innu fi sujudihi. Soňam näme secde halyna barardy. Yani gönü secde diýilenden zikre başlamazdy. Doly ýanky ýedagdasyny yere degirerdi. Doly secde halyna ýeçenden soň näme howlukma näme diýerdi? 3 gedek subhana rabbiyal a'la diýerdi. Şunlukdamy? Salasan. Ve kana yaqulu anwa'an min al-azkari wal ad'iya. Bundan başga subhan rabbiyal a'ladan başga da ýerinden ya yerine başga eden doga dileklerim bolan. Ka halatda onadan ka halatda bu doga dileklerden. Ve kana ya'muru bil ijtihadi wal ikthari min ad-du'a fi hada ar-rukn. Adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururdu. Ünnärdi, ala böyle secde halında näme kan doga dilek edin diýerdi. Düşündüňmi? Ala böyle secde halında kan doga dilek edin diýerdi. Näme üçin? Zaten aydan Peygamberimiz başga hadislerde. Her bir gulun Allah in yaqin bolýan hali secde halaty diýerdi. Düşündüňmi? Benden in Allah yaqin bolýan ýeri secde halynda diýerdi. Şoň üçin doga dileňem in kawul bolmaklygy näme yaqin ýeri secde ýeri. Şoň üçin secdede kan doga dilek edin diýen. Şoň üçin sen imama uýançy bol, öz wasta oku, farz namaz bolsun, sünnet namaz bolsun, olanlar subhana rabbiyal a'la diýdiňden 3 gedek 5 gedek ýydynyň doga edip, doga etse bole. Öz dilinde et, arap diline et, tapawdy ýok. Ýani Rasulullah eden doga dilekden etsen has goý. Ýani bir ýatlamady, bilmedi, arapça bilen. Öz dilinde edip bilýärmi? Öz dilinde edip bermeli. ثم كان صلى الله عليه وسلم ثم secde bolandan yarfa ra'sahu mukabbiran başyny gallagyrdy tekbir çekip Allahu ekber dip ثم يفرش رجله اليسرى فيقعد عليها مطمئنا soňam oturardy çep ayağyn düşäp yani çep ayağyn düşäp çep ayağynyň üstünde oturardy we sağ ayağynyň hem näme barmaklaryny eplep näme käbä baktyryp goýardy soň näme oturardy dolu oturdu halyna gelýänçe sebäpsiň näme iki secdeň arasynda oturmaklyk rukun oglanlar. Kimde kim iki secdeň arasynda oturmakdan käbir näme? Gön sezin galyp galmaky ýene ýygyna gitýär. Namazdan. O namaz kawullal. İki secdeň arasyny oturmak bilen oturup bölmeklik rukun. Düşündiňmi? Näme derdi soň şu secdeden galandan soň Allahu ekber diýip näme oturardy we çep ayağynam ýaryp çep ayağynyň üstünde oturardy. Mutmainnen yani Gow oturdum hala gelerdi. Ve kana yansibu rijlehul yumna ve nama sağ ayağınam dikerdi. Yani davanni. Dikerdi. Yansibu diýdigi, sağ ayağınam dikerdi ve yestaqbilu bi asabi'iha al-qibla. Görýän barmaklarym şu dikemde kıbla wagt duranlar. We barmaklarym kıbla wagtyrardy diye. Düşündükdämi? Soň ve kana yaqul ve ölemine iksejdeň arasyndaky oturan yerinde de şu dogany ederdi. Şu dogany etmeklige wajib. Näme Allahumme gfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. Ve iksejdeň arasynda oturan yerinde de ine şu dogany ederdi. Şu dogany etmeli ve bundan başga ýene bir eden dogasy bar. Bunu ýatlamakly kyn bolsa iki edegem näme diýerken? Ýa-danym Rabbi gfirli diýsem bolýar. İki edeg Rabbi gfirli diýsem bolýar. Ýa-danym şu dogany etýär. Allahumme gfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini warzuqni. Soň bu dogany edip bolan soň näme? İkinji secdäge gaýtýar. Summa yukabbir. İkinji secdede näme? Allahu ekber diýip tekbir çekip gaýtýar. Ve yesjudu es-secdete es-thaniye. Soň ikinji secdäge gaýtýar. Kel ula ikinji secdäni edil birinjisini edişýärle gaýtýar. Doly secde halyna gelmeli, ýedagdaňy degirmeli, ondan howlukma näme düşerek Subhan rabbiyal a'la diýen. Bunam diýip bolan soň näme? Soň ikinji rekagada galýan. Summa yarfa'u ra'sahu mukabbiran. Soň näme? Allahu ekber diýip näme? Başyny galdyrýar. Summa yastawi qa'idan. Soňam näme?
İkitezden bitirenden sonra näme celsatul istiraha dip bir zat bar. Şunuňmy? Din zalmaklyk üçin oturmak diýmek de manysy. Soň näme ikitezden edip bolandan soň käbirana emetge gönü galýa ikinji rekatda. Emma asly sünnet näme Peygamberimiz gönü galmadyk ikinji rekatda. Näme bir oturan ýalag eden, bir din jalan ýalag edip näme başyny galdyrar eken Allahu ekber dip summa yastawi qa'iden ala rejlihil yusra mu'tadilan. Näme çep ayağını ýazyp bir näme oturan ýalag eden eken. Düşündiňmi? Soň bir oturan ýalag eden soňra näme hatta yarji'a kullu azmin ila mawdu'ihi. Nähile näçe wagtçan oturmak gerek. Yani adam secde eden, näme bogunlary gysar ya, ha? Bogundan ütköye hereket edende. Soňra adam gelip oturanny hemme agdaň ýerine gelýär. Bir hemme agdalar ýerine geldi haýan soňra näme dereken? Ondan näme summa yanhadu soň näme ikinji rukuwa galarken ikinji rekatda galarken summa yanhadu yani summa yaqumu soň turarken turanna da näme ellerini iki diýdine dirap duran o kennanim ellerini näme yere dirap durýan eken. Şundan summa yanhadu mu'tamidan alal ardi ha turanna da näme käbir adam ellerini şu budunyň üstüne goýup ya ellerini diýlerine dirap durýar. Ýok, Peygamberimiz beýdip turan okun. Peygamberimiz turanny ellerini yere dirap durýar eken. Yere dayanyp durýar eken. İkinji rekatda turýar. Wa kana yasna'u fiha misla ma yasna'u fil ula. İkinji rekatda näme etýär eken? Birinjide näme eden bolsa, ikinjide de şonu etýär eken. Düşündiňmi? Ýöne ikinji rekatda näme birinjiden aýratynlygy ikinji rekatda elhama goşýan süresini birinjiňkinden azajyk gysgatýan eken. Düşündiňmi? Şoň şu sünnet birinji rekatdan ha elhamından soň goşýan süreň ikinji rekatdan elhamına goşýan süreňden uzun bolmaly. İkinji rekatdan näme edil birinji rekat ýalag etýän. Ha? Illa annahu kana yej'aluha aqsara min al-ula. Yani ikinji rekatdan näme elhamdan soň goşýan süresini birinjiňkinden näme azyrak ederdi. Soň ikinjine edip bolan soň näme etýän eken? Summa kana sallallahu aleyhi ve sellem yejlisu lit-teşehhudi ba'da al-faragh min ar-rak'ati ath-thaniya. İkinji rekatda okap bolan soň näme derken? Et-tahiyyata oturulurken. Teşehhud diýdigi şu et-tahiyyati. İkinji rekatda bir kitezden edip bolup oturandan soň näme? Üçe galmalymy? Ýok, galmalylar. Näme etmeli? İkinji rekatdan soň oturup et-tahiyyatyny okumaly. Fa iza kanat as-salatu rak'atayn jalasa mushtarita. Ne bizde näme? Ha iza kanat as-salatu rak'atayn jalasa muftarishan. Bizde 2 rekat namaz var. Bizde 3 rekat namaz var. Bizde 4 rekat namaz var. Doğru değil mi? 2 rekatly namaz bolsa näme ertir namazy? Ya öýlen soňundan okulýan sünnet, ya akşamyň soňundan okulýan sünnet. Et-tahiyyatyny koýan, et-tahiyyatydan soň salawatlara koýan, ýene etmeli doga dilegler. Ikiniňe salam berýän, çykýan. We oturuşynyň hem öz oturuş suraty bar. O koýan namazyň näme? 2 rekatly bolsa näme? Oturanda iftiraş edip oturýan. Şunun 2 oturuş var namazda. Bir oturuşa näme diýilýär? İftiraş diýilýär. Bir oturuşa näme diýilýär? Tewerrük diýilýär. İkinji oturuşa tewerrük diýilýär. Haçanna namaz 2 rekat bolsa iftiraş edip oturman. İftiraş diýdigi näme? Ene çep aýagyň üstünde oturmak şeýdir. Çep aýagyny götüň aşagyna salyp çep aýagyň üstünde oturýar. Şunun. Adatyna Türkmenistanda namaz oturýarlar, biziň Türkmen öz halkymy. Ne namazda şeýde oturýar, dogry dämi? Namazda. Ne şuna iftiraş diýen. Çep aýagymy ýazdım we çepiň üstünde oturdum. Ne götüm çepiň üstünde. Şununmy? Haçanna namaz näme 2 rekatly bolsa, farz bolsun, sünnet bolsun, tapal iftiraş edip oturýar. Emma 3 rekat bolsa, 4 rekat bolsa näme de okuyan? Tewerrük edip oturýar. Tewerrük näme? Ne şu çyjyk şuna näme diýler? Ýanmas dämi? Şuna werik diýler arapça. Tewerrük şondan werik. Şu ýanmasyň üstüne oturýar. Indi bunda näme şu wat iftiraşda? Aýamyň üstüne oturýar, dogry dämi? 3-4'lüde näme? Ýanmasyň üstüne oturmaly. Çep aýagam näme? Sağ aýagyň aşagyndan çykarmaly. Çep aýagyň sağ aýagyň aşagyny çykarsa men şu wat nerede oturýar? Ne ýanmasda oturýar. Şuna tewerrük diýilýär. Şu oturuşa näme? Tewerrük oturuşy diýilýär. Düşündiňmi? Tewerrük oturjak bolsa näme etmeli bolýar? Biz çep aýagymyzy näme? Sağ aýagyň aşagyndan çykarmaly bolýar. Şonda näme? Gyýda oturuşuna meňdeýär-de. Düşündiňmi? Gyýdlar oturýar, 2 aýagyndan bir gapdalyndan çykaryp. Düşündiňmi? Gyýdlar hem şeýde oturýar. Dogry dämi?
Näme gıyda oturuşun etmeli bolýar, gelinden oturuşun etmeli bolýar. Näme sağ ayağı çep ayağından aşağıdan çıkarýan bolýar. İki barmağının ucu näme sağ tarapynda bolýar, we näme çep tarapyna näme ayak üstüne düşenokda yanmasın üstüne düşýär. Ana şoňa tewerrük diýilýär. Indi şoňa geljek bolýar. Näme diýär? Fe iza kanat as-salatu rak'atayn jalasa muftarishan. Indi okayan namazın 2 rekatlı namaz bolsa näme muftariş oturýar. Çep ayağının üstünde oturýar diýär. Düşündiňmi? Kema kana yejlisu beyne secden. Yani iki secden arasında oturanda da çep ayağının üstünde oturmalıydı ga. 2 rekatlı bolsa da näme edil şoňa çep ayağının üstünde oturýar. Ve kezalika yejlisu fi et-teşehhud el-awwal min es-sulasiyeti ve'r-ruba'iyye. Edil şoňa 3 rekatlı namaz, 4 rekatlı namazlarda 2 tane ettehiyyatı var, doğru değil mi? İkinci rekattan soň ettehiyyatı koyan, soň üçüncüden soňa koyan, 3 rekatlı bolsa akşam namazı ve dördüncüde de oturyan, misal üçün ikindi ya akşam ya yatsıyalak bolsa. Şolan birinci ettehiyyatyny oturanda näme iftiraş edip oturyan, çep ayağının üstüne oturyan. Sülasiyye dedi 3 rekatlı namaz, ruba'iyye dedi 4 rekatlı namaz. Ve kana iza qa'ada fi et-teşehhud wada'a kaffahu al-yumna ala fakhidihi al-yumna ve wada'a kaffahu al-yusra ala fakhidihi al-yusra. Inne ettehiyyata otur, doğru değil mi? Ettehiyyata oturamda men ellem nirde durmaly. Ne şona uğraşacak bolýar. Ellem baqynymda durmalymy? Şununmy? Ya ellem gowşurup oturmalymy? Ýok. Beýde oturmalylar. Ellem nirde goýmaly? Sağ elin ayalaryny açyba näme? Sağ elini açyba buduň üstünde. Sağ buduň üstünde goýan. Çep elin näme etýän? Çep buduň üstünde goýan. Ellen durmaly ýerşi. Näme buutlaň üstüne goýan, näme barmaklaňy, näme diýizlaň bilen deňäp. Şunu diýizlaňy tutup oturmaýan. Ya da o berde ýokarda goýmaýan. Şeýle näme diýiziň deňende näme ellerini buutlaň üstüne goýan. Soň we kana yabsutu al-yusra we yaqbidu al-yumna. Inni ellenmeden durmalyar nereken buduň üstüneken. Inni çep elini we kana yabsutu al-yusra dedi, çep elini açyklygyna goýan, aýaň açyk goýan. Doğru dämi? Ve sağalem näme yumruňy duýan diye we yaqbidul yumna. Yaqbidu dedi sağalem näme etýän ýapýan yumruňy duýan. Çepeliňe näme aýaň açyklygyna çep buduň üstünde. Dur sağalem näme buduň üstünde goýduň dämi? Yo indi şonu ýap diye yumruňy du diye. Yumruňy duwan soňam näme etýän? Sebbaban çykarýan. Şu barmaga näme diýilýär türkmençe? Ha? Süýem marmaň çykar. Yumruňy duwan soňam sağalyňda näme etýän? Süýem marmagyny çykarýan. Düşündiňmi? Ve ana şu ettehiyyata oturanda da näme gözüň secde ýere bolmaýar. Şu barmagyna seretýär. Düşündiňmi? Gözüňem şu barmagyna seredip näme etýän? Şu barmagyňam çalaja işaret etýän. Näşe edip gymyllatýan. Hereketlendirýän. Näme üçin? Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Şu hereket diye şeytana näme demir gurdudan, ot gurdudanam agyr diye. Göýe şeytan demir bilen näme gamçylanmagyny näme erbet diye. Sağalymyz näme goýduk? Näme buduň üstüne soňam ýapýar. Dol yumruňy duwan soňam şu yumruňdan diňe näme süýem marmagy çykarýan, göneldi. Şu gönü halynda da näme ýuwaşlyk bilen aşakyja gory gymyladyp hereket etýär. We gözümden şoňa bakýar. Düşündiňmi? وكان إذا رفع أصبعه يحركها ويدعو بها ويقول Ödem näme şu ettehiyyatı oturanda ettehiyyatydan soňra çene näme doga. Ödem şu näme doga edip oturan halynda ettehiyyata oturdun dämi? Ta turýansan ýa-danym salam berýänsen şu barmagyň gymyllap durmaly, hereket edip durmaly. Ödem näme diýen Peýgamberimiz lahiye eşeddu ala-şeytani minel-hadida. Şu barmak diyen şeytana demirden hem ağır geliyor diyen. Şunukdami? Ama sebbabada näme ikade var. Sebbabada diýilýär şu barmaga, sebbahata diýilýär. Sebbaha. Sebbabada diýilýär, sebbahada diýilýär. İkade var. Sebbaba diýip takylly näme üçin? Söwmek. Köp adam nämeden gözüňe getirin urşýan, söwüşýän adamlar. Söwünlerini şu barmaklaryna metýänler. Gözüňi çykar, şuňala. Sebbabe. Köpülen adamlar söwüşenlerini şu barmaklary ulanýarlar. Şoň üçin araplar sebbabe diýip takdy. We edil şoňala näme zikr etýär. Zikr edende tesbih sany. Yani näme zikr etmekliň bir görnüşi, ibadetin görnüşi ýa-ni barmagyny şeýtmeklige. Şoň şu ýa-ni ibadet inni başan barmaklarny edilmeli, süýem barmak bilen. Süýemini şu barmak bilen näme ibadet edilen şunu sebbaha diýilýär. Şunu tesbih.
ثم كان صلى الله عليه وسلم يقرأ في كل ركعتين التحية ونام هر إكركاغتن ثم بيغمم نام درد دي تحية أقارد يعني تحية دي التحيات أقارد دي يعني تشهد دي تحية دي إكثم برضات وهر إكركاغتن ثم نام تحية أقارد يعني التحيات أقارد وكان يصلي على نفسه في التشهد الأول وغيره وبرنجت تحيات دن ثم نام صلوات قمق سنة يدل إكنجت تحيات دن ثم صلوات أقول شيالا أما biz taraflar bu sünneti bilenak olanlar. Şunun biz taraflarda ölüp giden sünnet. Birinci tahiyyatı da din ettehiyyatı varsan turmallar ötüyor. Yok. Birinci ettehiyyatıdan sonra salavat okumak sünnet. Düşündük değil mi? Tamam. وشرع ذلك لأمته ونام سن ذلك لأمته شرع ديدغي وأمتنا نام سنة برنج التحيات دن ثم نام صلوات وقمق لغي وكان صلى الله عليه وسلم يدعو في صلاته بأدعية متنوعة وبسقط في غمم namazlarının içinde name durlu dua adileler ederdi. Ama biz taraf buzatların bilena. Çünkü secdede dua etse bolyanlar ya salam vermedinden ön dua adileler etse bolyanlar öz dilinde olsa da budatlar bilenaklar. Ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdede ve name salam vermedinden name dua adileler eden. Bunu name Müslüman etmeli. ثم كان صلى الله عليه وسلم يسلم عن يمينه إن نماذ قطردي نماذ قطران فانهم نعمد لكن في غمم ثغنا سلام مرلكن السلام عليكم ورحمة الله وعن يساره كذلك ونامت شب الندى نام سلام مرلكن يدل شنغال السلام عليكم ورحمة الله دي. وكاوادم نام برنج سلامنا وبركاته ثذنا مغشركن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ثغنا Çepine de esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aslında salamın 4 görünüşü var. Onun son neyle ta'allar. Tayyip bu nama gıyıs kaça namadın nama okul surat. Yani birinci ikinci rekatın allık doğru değil mi? Şeyde okularken. 2 rekatlı olsan hem ettehiyyatine koyan salavatları koyan idinin doğadıyla gedir. 2 önüne salam vermeli. Ama 3 rekatlı 4 rekatlı olsan hem ettehiyyatine koyan salavatları koyan salam vermeyen de 3. aturuya. Düşündün mü? Üçüncüden bellik elhamdan sonra istesene sura koşuyan, istemesen sura koşan oktanim. Edil birincide nemeden mi olsan, üçüncüde de şon et ya. Son turuyan, dördüncüde de nemeden mi olsan, turup dördüncüyüm, üçüncüyün neyleden mi olsan, şon galak et ya. Son dördüncüden sonra neme turan oktanim, ettehiyyatı koyan, salavat et yan, doğadileler et yan, sonra neme iki önüne salam veren. Ama 3 rekatlı olsa, akşam namazı olsa, 2'den sonra turuyan, 3'em okuyan, 3'ten sonra turan oktanim, yeni ettehiyyatı salavatları ve başka da dua dileler edip ondan 2 önüne nama salam vereyim. Mesela ha? Yere diraptır. Ol kamil it koşuk nemeden hilaftan. Elini yere diraptır yani. Mesela ahlık. Ha? Alan aytyansa ala elin mi? Ya da rukunu alvasından alin mi? Ha? Böyle. Wallahu Teala a'la ve a'lemu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.